O bir näme naud bildi. Bir adam ki bir hayvanı yakınlata. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Bir kör adam çukura asıp var ya, elini tutmani onu şeyle gidiver deyip çukura atılmaklık. Peygamber lanet etti. Bir adamma bir musulmanı zarar veriyor. Ya şoňa yol oynuyor. Peygamber lanet etti. Tükenden gardalyğa barıp muamlat etýär. Hanam zanam bilen, hoşamaylyk bilen yüreginde mekr hile var. O bir wagt bilen muamele edipdir. Soram bet getiripdir, berilmeýän ya o juda gane olur. O bolman mudan. O bolýan da her kimde. Emma yok, awwal alanna bermek niyeti yok. Musulmana allıya ve şoňa hile oynaýar. Peygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. O bir näme? Hayır bir adamı ki bir zinananı adamından tav etdi. Dua bilen, jadu bilen, şoňa men sihr jadu bilen adamından näweti zinanasını tav etdi. Ya zinananı adamından tav etdi. Peygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Jadu bir zadi ki hakikaty bar. Ve ja'u bi sihrin azim. Ola kon jadu bilen geldi. Musa aleyhisselam hakkında. O şoň hakkında gata Allah'dan korkmadı. O biri var naud billah. Evet ayalı bilen lavatet etdi. Peygamber şol lanet etti. Jamada beter kelime. Zulmet diýerler helelere. Her kim şeýle bir iş etse ki zenanaň barmal ýerinden barman, haram ýerinden barsa, Peygamber şol lanet etdi. Ol bir zenany iki düşegine garşy çağırlýar. Jantak keyfi kök gelmede ta daňat ýansa, şony ferişteler lanet etdi. Bu haýdy bir adamy ki kıyafat jok bolup, dohtiýaryň arasynda beýle şeýle bir ýadaňlak ýere barıp durdanny. O sen kim? Diýerler garyp tanylmaýan adam. Men ahzan hajyň ogly ýa-da. Ödün diýerlerinden başga bir adam niset berýär, şolaň arasynda adaby ýazak bolup. Peygamber şol lanet etdi Hudaý takka. O bir näme? Bir adam iki öz musulman doganyna demir, bıçak, bir zat çemeleydi şeylerni. Korkulmadan söyleyeyim. Peygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem lanet etdi. Şoň hakynda Gawsyny hem bilýär. Şu bıçaklary ýanyňa almaly. Bıçak adam gorkap etýär. O bir düde gidertiň bir. Yola gidertiň bilýär. Şo dehranar kiten ýanyňa. Hudaý näkerde bir rakete önden. Onu gonjaýşy barda. Emma şu awarasynda ýene bir zatda şeytan kafir da. Ýanyňa bıçak alsaň, şoky bilen Peygamber aýtdy da musulman doganyňa şu bıçak çekende şeytan şunu alıp diýär, wurýar diýär. Sen bilmeň galýan onu. Bizim yol mutaryanı bolan gurunda. Öt oýnaýan bilen garşy durýar. Meňe dost bolan bile gedelim onu. Näme oýnaýan garşy durýar, bıçak çykarýar. Näme bıçak çykarýar oýnaýan. Oýnaýan dogurjan galbyndan gur. Den anaň edimje geçýär. Şeytan etýän iş. Otam şotaýma ýanyňa bıçak almalydyň. Ýanyňa bıçak almalydyň. Haýdy bir musulman başga musulman dogan şu zoratyn näketde Allah ta Peygamber şol lanet etdi. Başga musulman dogan gorkunmaklyk. Otam şotaýdan wada oğlan çykymyny kanwada öwre diýdi. Bıçak var, bıçak uzu bolsa Mehdi melle. Sünnet nämesin beýlerini görmedi. Mehdi melle. Bıçak götüni vermejeydi. Ýygynyň bermedi. Bıçak şeýlerini edip bermeklik şu halafy sünnetde. Oden muny dikkat etmeli. Sen ama şu ýoluň uruna barýan da hamana bir mal öldürmäne barýan. Ya hulaty bir iş düşüpdir sen hayattan çykypdyrdyň, elinde bıçak bar. Şu bıçagy şeýleje ştaňa talmalysyny. Ýoğun bilýär de bıçak şey gülüksem. Aptal ýa-da kim öldürmäne barýar diýer. Musulmanyň şeýinde de bıçagy ştaňa şey ştaňa şeýleje ştaňa tal. Öňi mähälle töhmet etmeli. Şu bıçak bermekde olanlara öwretme sünnetçi. Bıçak yüzüne öwretme beýlerini hemme şeylerini bermer. Kim mabada şeytan alakanam adama uğramaz.